İyileşler salam. Gomy adaylaňyz, oňatmasaňyz, näme diýäňiz? Kösünçlükler bilen, durmuşyň kynçylyklary bilen watandaşlar hemmäňe de gowy habarym bar. Netip bolsa, şul aýyň 10-näsine, ýanwar aýynyň 10-näsine täze aeroportda iyileşdirmez bilen ýollary açmak maksatly, maşgalalar, çağalar bir-birlerini görüsler gelýänligi sebäpli ýollaryň açmak protesti geçirilýär watandaşlar. Täze aeroportda saat 12-lere hemmäňiz garaşýas. Bu ýere näçe köp adam gelse şonça gowy. Sebäp diýsäň bu gatnaşyk tutuş iyileşmediň hemmesini gyzyklandyr. Ýani problema ýollaryň ýapyklygy. Hemmäňiz garaşýas watandaşlar. Dokumendiňiz baryňyz, ýoňyz, meňe jaň edip soraýanlar, näme etmeli, ýollar ýapyk. Öýme ödetilmeli, men kesel diýändiňiz. Hemmäňiz garaşýas watandaşlar. Hemmäňiz gelin. Ýanwar aýynyň 10-näsi Täze aeroportda saat 12-lere. Maksadymyz ýollaryň açylmagy watandaşlar. Maksadymyz ýollaryň açylmagy, ondan başga zat däl. 7 aýyny hemmämize garaşy bildik. Otursak hiç elek ütköşme bolmaýanyny gördük. Azajyk hereket bolsa sizden şolar hökman ýollar açmaga mejbur bolýarlar watandaşlar. Biz bularny mejbur etmeli. Mejbur olmasa açmaýar watandaşlar. Halykda göçelim.